Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam gadarly dinleyijiler, hormatly ildeşler. Biz sizi bugün Bayram Şeýhmuradowyň gelli Käriýew ýüzlenmesi bilen tanıştyrýarys. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy gelli Käriýew bilen Yulia Serebriniň YouTube'däki çykyşlary barada beýanat çap etdi. Men gelli Gurbangelliýew we Yulia Lvovnanyň çykyşlaryny kommentirlemekden köp wagt bäri saklanyp geldim. Sebebi olaryň warsaky derejesindäki çykyşlary adatça öz-özüni paş edýär we olara kommentari ýazmagyň da geregi ýok. Ýöne meniň pikirimçe Käriýewler inni ýöneköý samsyklygyň tamamlanyp, tökmetiň kemsitmeleriň, agresiýanyň hem destruktiw öýjükdirmeleriň başlanýan araçäginden birçak yaramaz tarapy ätlep geçdiler. Bu edepsizlikler diňe meniň öz garşyma edilsedi, onu men muňa enteklerim çydardım. Emma welin inni olar Täjül Begmedowanyň üstüne de hüjüm edip başladylar. We bu internet giňişligine gawat gelýän adaty fenomenleriň çäginden çykyp, hakyky konflikti tutuşdurmaga ukuyuply hem adamlara anyk ziyan berip biljek derejä baryp ýetdi. Näme üçin? Doğrusyny aýtsam, aktiv türkmen auditoriýasynyň uly bölegine maglumatlary olara düşünjeli çemeleşmek esasynda kabul etmek, ýagny ýöneköý dille aýdanynda tankydy gözden garamak ennigi ýetmezçilik edýär. Türkmen okuyucuları, dinleyijileri we tomoşaçylary haçanla özlerine internet, telewizioniýa we beýleki köpçüliklerin habar herişdeleri, çeşmeleri el yeterli bolanna ýetişdiginden köpürek material bilen tanışmaga ymtylsalar da, iş ýüzünde ygtybarly maglumaty, informasyon zibillen ýa-da adaty ýalan ýaşyrykdan tapawutlandyryp bilmeýärler. Munyň şeýle bolmagyna dogrusu olaryň özünde günäh ýok diýse de bolar. Bu aslında iň ýöneköý tejribesizlikden bolýandat. Adamlarda bu derur tecrübeni edinmäge dogrusu mümkinçilik de üýüşüp ýatanok. Çünkü bizde odolky Sovet propagandasynyň yerini SSR ýykylandan soň adamlara hatta demin almaga da maý bermän ýyly süre türkmen başy arkadaşlyk propagandasy eýeledi. Netijede bugün diňe bir ýöneköý adamlar däl, hatta intelligensiýa wekilleri de analiz etmek, deňeşdirmek, umumlaşdyrmak, anyklamak ýaly zatlara gerek gelenine bu işe ukuypsuz bolup çykýarlar. Bu aýdylanlar bir wada çylşymly bolup görünse de hakykatda ýöneköý. Okuyucu, dinleyici, tomoşaçy özüne hödürlenýän materiallarda hüwürtgeleýän dürli gapmagarçylyklary görmegi başarmaly. Ýogsa siziň beýninizi zäherlejek adam kändir we şol zäherin netijesinde siz bir aýlawda vaksinasiýanyň erwet zatlygyny da, dünýäniň jynty näwelli adamlar tarapyndan dolandyrylýanlygyny da, mobil telefonlaryň iň soňky 5G nesliniň aragatnaşygyny üçin edýän demir diňleriň koronavirus ýaýradýanlygyny da, SSR Dalles'in planynyň ýykanlygyny da we hatta Yulia Serebriniň adam hukuklary meselesinde nämedir birlerde düşünýänligini de ananar görersiňiz. Ya bolmasa ine gelin gelli Käriýew alyp görelim. Biz bu adam arada nämeler bilýäris? Aýdaly gelli Käriýew ady giň ýaran atşynas. Ol ahal teke atlarynyň başlanyny gorap saklamak we artdyrmak üçin käbir işleri eden adam. Onun bu hyzmatlary atşynaslykda sözüne ananyp boljak halkara derejede awraýly adamlar tarapyndan hem tasdiklanýan we ona münasip baha berilen. Gelli Käriýew adalatsyz suwdyň karary esasynda türme atylan we diýdimdor türkmenwaşçylyk rejiminiň pidasy. Bu el yeter materiallaryň esasynda öwrenilen we şol sebäpden hem hakykat diýip hasap edip boljak maglumat. Elbetde, diňe bir materiallaryň hem gelli Käriýewiň öz sözlerine esaslanyp, biz agdalan meselede ol düýbünden günäsizdir diýip netije çykaryp bilmeris.
Emma suudun onun karşısına çıkaran kararının adalatsız bolanlygyny we tutsaglykda onun karşısına saglığına howp salýan adamkärçilikli hereketlerin edilenligine bar bolan görnütün maglumatlar hem şaýatlaryň gürrüňleri güwa geçip biler. Ine bar bolan şol. Kim bu urda ol hakda artık zat bilýän bolsa, goý kommentarlarda ýazybersin. Bu ýerde agyz doldurup aýdar ýaly başga gizlin sır ýok. Gelli Käriyev'in ödem ilki Ýewropa gelen wagtlary, meselem 2017-nji ýylda öz çykyşlaryna şeýlerek girişerdi. Sitata: "Men Türkmenistandan, men 6 ýyl türmede oturup geldim." Sitanyň soňy. Şol wagtlar ol esasan atlar hem türmedäki ýagdaýlar, ýagny öz bilýän hem baş çykarýan zatlar barada gürlerdi. Şonda onuň gepine kulak asyp bolýardy. Emma ol döwürler haýyp inni geçmişe gitdi. Bugün bolsa biz gelli Käriyev'de inni özüni siyasattan, iqtisadiýetden, hukuk ilminden, etnografiýadan, antropologiýadan, maşgala gatnaşyklarynyň we ýene arwak bilsin nämelerden hünärmen hem aňry baş ussat saýan adamy görýäris. Bu adam inni prezidente yurdu nädip dolandyrmalygyny, oppozisiýa rejimiň garşysynda nähili görüşmeliligini, studentlere nädip miting geçirmeliligini, adam hukuklaryny goraýjylara kanuny nähili eýermeliligini, amaňa bolsa tentek öz kakamyň doglan günni nähili bellemeligini öwredýär. Siz gelli Käriyev'in soňky 2 ýyllaky islenlik çykyşyny görüň. Şonu siz onuň bu işlere nähili edepsizlik bilen hem goppan çemileşýänini göz ýetirersiniz. Ol ekrandan ellerini buloýlap, walalaýlap gıýgyrýar. Hemmeleri kemsidýär. Adamlaryň üstüne esassız aýyplamary ýagdyrýar. Belki kimdir birine bu çykyşlar ýaraýandyr. Muny hatda akyllylygyň hem mertligiň alamaty diýip kabul edýänlerim bardyr. Hakykatda welin bu terbiyesiz adamda bir wagtlar hormatlanan kişide inni siýlaly goja ýaşdan hem 6 ýyl türme tutsagyna oturup gelenliginden başga hormatlara da galmady. Gelli Käriyev'in haýýar hem warsaky çykyşlary inni köplenç büsbütün yalandan we adamlara hapa töhmetleri atmakdan ibaret. Käte onun çykyşlary diňe gülkü döredýär. Meselem ol Berdimuhammedowyň maşgalasyna bagyşlan video roliklarynyň birini onuň gyýylarynyň, bajylarynyň, giýewleriniň we ýegenleriniň atlaryny buyurulaşy etdi. Ol şonu edil ýalta ýawy başdan ayak haýasyzlyk bilen çypdyrdy. Ýaltanmadyklaryň özi bu fakty barlap bilerler. Onuň iqtisadiýet uğrundan lakkyllamalarynyň hem şondan ýerlikli dälini aýtmagyň geregi barmyka? Özüňiz pikir edip görüň. Eýse onu degişli bilim nireden peýda bolmalymış? Gynansaňam özüni baş siýasatçy hem jemgyýetçilik işýär diýip hasaplayan bu şahsiýetiň ýerliksiz akyl satmalary duruşy bilen gapmagarçylyklardan hem nätakyklyklardan dolu we bu hatalar onuň dogrusu durmuş tejribesinden gelip çykýar. Ýöne gelli Käriyev öz her çykyşynyň aşagyna sitata: "Ay sag bolun gellaga, siziň barlygyňyz biz üçin bag, siz biziň geljekki prezidentimiz" diýip ýazýan juda ananjan, ındırma adamlardan tapawutlykda has taýýarlykly adamlaryň bardygyny unudýar. Onu näme? Geljekki prezident aga. Bu ýerde siz merhemet edip öz şol saýlawçylaryňyzyň birnäçe sowallaryna jogap berin. Birinciden, Berdimuhammedowy başta siziň günäňizi geçmäge, soňam bütün maşgalaňyzy bilen ýurtdan çykaryp goýbermäge içergi beren zat nämedi? İkinciden, siz aýalymyzyň dogany Diana Srebrinini nädip Serdar Gurbanulyewich Berdimuhammedow bilen bir wagtda Russiýanyň daşary işler ministrliginiň diplomatik akademiýasyna okap bilenligini aýdyp beräýseňiz. Üçünciden, siz öz oğluňyz Dawudyň, ýagny siýasy repressiýalaryň pidasynyň oğlunyň ilki Aşgabatyň atly türkmen rus mektebini tamamlap, soň Ukrainada okap, ýene Aşgabada dolanyp, soňam ýene daşary ýurda bu gedek hatda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna okuw edip bilşini, goýanyň jany sag görjegi bolsun, halka açyklap berip biljekmi? Dördüncüden, siz ahir soňunda özüňize bütün maşgalaňyz bilen birlikde Ýewropadan gaçywatalga edinmäge ýol açan bir hadisanyň, ýagny Moskwada siziň maşgala agdalarynyň üstüne Türkmenistanyň hileger gizlin gulluklarının işgärleriniň hüjüminiň nähili ýagdaýda bolup geçenligini açyklap bilmezmisiniz? Beşinciden,
Siz yeni bir zady, ýagny toparlaýyn we öňünden dilleşilen hem jinayetçiýiniň jizatyny has agyrlaşdyrýan ýagdaýda bilkaslaýyn adam öldürmäge gatnaşan ýegeniniň siz hamana daşary ýurtdan haram dagy allygyny näletläp oturkaňyz arkaýyn orsiýete çykyp gaýdyşyny köpçülüge açyklap berip biljek dälmi? 6-njydan siz öz hukuk goraýjy kärdeşlerinizi satlyk häsiýetlerde we netijesizlikde aýplamany juda gowy görýärsiňiz. Aýtsaňyz lan, siz öz guramaňyzyň halamayan adamlaryňyza kimsidici lakamlary takmakdan başga bitiren işleri hem gazanan netijeleri barada halka nämeler aýdyp biljek? Iň soňunda da siz öz aýalyňyzdan mümkin bolsa ekranynyň adamlaryň üstüne heňkirmesini bet etmegini haýyş edip biljek dälmi? Birinciden, kıygırmağın öğüdü gelişksiz. İkinciden olsa, katı yırsa onun niresenindir bir yerinin yarılmağı mümkün. Elbette, siz bana onsuzum gowu bilýän zatlaryny sanap, jogap berjek bolup azara galmaň. Gowusy siz özüňize güp ynanýan sada adamlara jogap berin. Sizin ekranyň häli şinni öz gaýtalap berişiňiz ýaly hakykaty bilmäge halkyň haky bar. Postscriptum, ýagny söz soňy. Ýene bir zat. Siz bunun ile maskara bolup ýörmäňde, özüňiziň diktatoryň penjesinden halkara basışlary esasyny gutulanyňyz baradaky ýaňramaňyzy gowusy ýukoýrak Amerikan zinanlaryna goýun.